Assalamu alaikum Türkmen halkım. Men Allah nazar Kakerli. Yani 2018-nji ýylda Türkiýe döwletine işlemege geldim. Onu işläp berkem birazdan sagalyk neme bolumda kellemden aparata geçirdim. Vatandaşlarım sizden ullokan haýyş kömek etmeýän suat işläplenmek İslam'dan Allah'dan birazdan işe yarar nesip oldu. Türkiye devletten pulum yavrum oldu, pasportum alıp kalıp kellem aparat etti. Sağ olsun kömek edenler doğrudan önkü Türkmen halkım, kömek edenler vatandaşlarım çok sağ olun hemmenizden ul minnettar. Allah'dan vatandaşlar sizden ullokan haýyş Türkiye valiyetine berýärmi bir son biraz galy netip boldy onam düzüp galanja dadım alsam oňatlaşan Allah'dan Türkmenistan konstituwa barp gördüm onlara neme bolmady hiç kömek ýok aňyrdanam ejem kakamam pentener dünýäli hiç ýagdaýym bolman sizden ullokan haýyş Türkmen halkym vatandaşlar bir kömek etseňiz vatandaşlar sizden ullokan haýyş eliňizden elde bir kömek araşa vatandaşlar suat edil sagalyk ýagdaýym biraz ýoklugy üçin çep ahtalymdan paralyz agdymam ýşardy çepelim çep aýagym atmajak bolýar şoň üçin kömegiňizde mätäç edil vatandaşlar işede suat bilenmek işläplenmek işe yaramak vatandaşlar sizden ullokan haýyş vatandaşlar iş sagalyk ýagdaýym razı düzelşek sizin kömegiňiz bilen hemmeňize kömek edenler sağ bolsun taňry halkym çakaşyny kömek etdiler vatandaşlar hemmeňizden minnettar ullokan kömek edersiňiz sizden mätäçligim bolan üçin kömek soraýan